Salam hormatly adamlar. Sizlerle Allah yarda Tayyip. Sahipamda sizi hoş gördüm. Bugün biz 16. sapamıza geçeceğiz. Formula boyunca hesaplamak. İlki bilen biz öýüşlerini barlak geçelim. Öýüşünde bizde MK'yn 3,5 çizmelidy. Onun her bir burçunu ölçäp ve burçların jemini tapmalydy. Indi men de şu ýerde 3 tane 3,5 çiz gördüm. Her kim her türlü 3,5 çizandır. Men hem 3 türlü 3,5 çiz gördüm. Birinci 3,5'lygymda şul burçy ölçän wagtym 136 grad semele geldi. Bu burç ölçänimde 20 grad semele geldi. Bu burç ölçänimde 24 grad semele geldi. Onda 3 burçun jemini hasaplan wagtym mende 180 gradus çykýar. İkinci 3,5'a geçelim. Mende göni burç 3,5 çizdim ikinci 3,5'lygymda. Onda bir burçy göni. Bir burçumuz 58 gradus çykdy, bir burçumda 32 gradus çykdy. Onda bularyň jemi hem 180 gradus boldy. Üçüncü 3,5'lygymda 7 burç 3,5 çizdim. Onda şul burçumuz 52 gradus çykdy. Esasyndaky bir burçum 52, bir burçy 51 gradus ve depesindäki ýokardaky burçumuz 77 gradus çykdy. Onda üns bersek bu hem 180 grad semele geldi. Men size şu öýüşini bermeklik bilen bir zat öwretjek boldum. Ýagny üns beren bolsaňyz, ähli jemler hem 180 gradsa deňdir. Ýagny her bir 3 burçlygyň burçlarynyň jemi 180 gradusdur. Indi şu günkü temaga gaýtyp gelelim. Formula boýunça hesaplamak. Formula bu näme? Formula diýenimiz içinde düzümünde harplar saklayan deňliklere formula diýiler. Biz misal üçin şu ýerde S deňdir V köpelen T formulasy edelim. Ýa-da S diýenimiz geçilen aralyk, V diýenimiz tizligimiz, T diýenimiz geçilen wagt. Näçe wagt ýöräpdir. Meselem bir misal edelim. O atly 75 km tizlik bilen 4 saat yol ýöretdi. O atly näçe aralyk geçipdir. Men näçe aralyk geçenini biljek bolsam, men formula boýunça S deňdir V köpelen T formulany ulanýan. V mende 75 edeň. T diýenimiz wagtymyz 4 saat edeň. Onda men V-ni T köpeltsem 75-i 4-e köpelden. Olam 300 bolýar. S diýenimiziň ölçek birligi kilometr bolan üçin S deňdir 300 kilometr bolýar. İkinci misalımızda 300 kilometr aralygy 5 saatda geçmek üçin nähili tizlikde gitmeli. Onda bizde S berilen ve wagt berilen, T berilen. Men V'ni tapmaly. Men V'ni tapjak bolsam, V deňdir S paýlanan T diýen formulany ulanýan. Eger men wagt tapmaly bolan bolsam, T deňdir S paýlanan V formulany ulanyrdım. Onda men V deňdir S paýlanan T formulaty ýerine goýup 300-y 5-e bölün ýagdaýymda 60 çykýar. Ýagny men 300 kilometr aralygy 5 saatda geçmek üçin 60 kilometr saat tizlikle ýöremeli bolurdum. Görüşimiz ýaly formulada hesaplamak ýeňildir. Şunun bilen biz sapamyzga çykdyrýas. Öýüşlerinizi belläp alyň. 2 sany öýüş berdim. Birincisi 73 km saat tizlik bilen gidýän otlynyň 3 saatda geçjek aralygyny keskitler. Ve ikinci misalımız Gunça 3 saatda 45 km yol geçen bolsa, onun tizligini tapın. Onda birincide bizde V berilen, T berilen S tapmaly. İkinci misalımızda T berilen ve S berilen biz V'ni tapmaly. Şunun bilen biz sapamyzga çykdyrýarys. İşiniz üstünlük arzu edýän, bola sag bolun.